Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyrys. Baqy tarap yurdumyzdaqy täzelikler we habarlarla tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuwun hormatly prezidentimiz Gurban Gulberdimuhammedow paýtagtymyz boýunça iş taparyny amala aşyryp, şäher düzümini mundan beýlegim ösdürmek boýunça alınıp barýan işler kimde Aşgabat Türkmenabad ýokary tiýillikli awtomobil ýolunyň Nowatak tapgyrynyň gurulşyna girişmek bilen baglanşykly alınıp barýan işleriň ýagdaýy bilen tanışdy. Yurdumyzyň dürli künjeklerini we paýtagtymda ýaýwanlandyrylan toplumlaryň özgertmeler, adamlaryň durmuş üçin oňoýly şertleriň döredilmegi hemde şäher urulşyk maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirilmegi bilen baglanşykly meseleler Mehriban arkadagymyzyň hemişelik üns merkezine saklanýar. Ýer bilen hormatly prezidentimiz dikuçorda paýtagtymyň günorta künjegini yurdumyzyň baş şäheriniň dag eteklerindäki ajaýyp ýeňişlikde ýaýwanlandyrylan gurulşyk işlerini hemde ak mermerli Aşgabatyň ötüş tepkilerini synlady. Hormatly prezidentimiz şäheriň täze gurulşyklaryny iýigderli gözden geçirýär. Hemde Aşgabatyň durmuş üçinçilik ulganlaryny döwre baplaşdyrmak boýunça görülýän şäherlere aýratyn ähmet berýär. Şonuň bilen baglykda paýtagtymda amala aşyrylýan işleriň halkara ünlerini hil we ekologiýa babatda häzirki zaman taraplaryna alaýyk gelmegi esasy görkezji bolup durýar. Paýtagtymyzyň soňky ýyllarda sazyşly ösýän günorta künjegini Magtymly Pragynyň medeni seýilgäk toplamyna işler tamamlaýyş tapgyrda alınıp barýar. Milli liderimiz Guşuçor Belentlikden beýik akyllaryň we şahyryň hormatyna döredilýän toplamyň çäginiň abadanlaşdyrylyşy, Aşgabatyň bagy bostanylyga bürünmegi, paýtagtymyzda ýokary ekologiýa derejesiniň saklanmagy bilen baglanşykly ýerine ýetirilýän işler synlady. Türkmen paýtagtynyň binagarlyk aýratynlygynyň häzirki zamanyň ruhuny we ötün halkara görkezlerini alaýyk gelmegi uğruna edilýän tagallar oňy netijesini berýär. Dünýäniň owudan we ýaşamak üçin amatly şertleri özüne jemleýän şäherleriniň gataryna orny barhapyk turandyrýan Aşgabat, täzin binagarlyk sözgütlere eýe bolan öz bolşy desgalary bilen bir näçe gedek Guinnessiň bütün dünýä rekordlar kitabyna girdildi. Munyň özi watanymyzyň baş şäherine alınıp barýan işleriň dünýäniň soluklygynyň aýdyň nyşany bolup durýar. Hormatly prezidentimiz halkymyzyň akyllar şahyry beýik söýgüsiniň nyşany bolan ajaýyp toplumyň töwereklerini abadanlaşdyrmak boýunça ýerine ýetirilýän işleriň Aşgabatyň günorta künjegindäki öz bolşy tebigy aýratynlyklar bilen utgaşykly alınıp barylmagyny mühim wezipe hökümine geçirdi. Şonuň bilen baglykda binalaryň we desgalaryň bir bütügi sazyşygy emele getirmegi, bu ýerlerde tebigy sowlaklarynyň döredilmegi, mermer paýtagtymyzyň gözelligini artdyrmak bilen bir gatarda onuň ekologiýa derejesiniň ýokary görkezleri eýe bolmagyny üpçün edýär. Şeýlekem arkada prezidentimiz şäheriň bu künjegini gurulşy alınıp barýan suw howdany synlady. Yurdumyzyň uzunlyň bilýän hyzmatdaşy Russiýa Federasiýasynyň Возрождение öýrümçik birleşigi paýdary jemgyýetiniň işi hünärmenleriniň tagallasy bilen ýagyn we fiil suwlaryny bir ýere jemleýän howdanyň gurulşygy alınıp barýar. Munyň özi daş gorşagy goramak, tebigaty aýagly çemeleşmek, geljekki nesiller üçin onuň gözelligini we baýlygyny saklamak Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň mühim ogurlarynyň biri bolup durýanyny aýdynlygy bilen görkezýär. Şeýlekem häzirki döwürde bir ýerde fiil suwlaryny sowuja akabalaryň we suw toplaýjy desgalaryň gurulşygy batly depkinlerde alınıp barýar. Döwlet başçylarynyň taşygyna laýyklykda Aşgabat şäheriniň günorta tarapyna fiil suwlarynyň goraýjy desgalaryň gurulşygyna almy taýdan esaslandyrylan çözgütleri we bugra degişli dünýäniň öten tejribesi işin ulanýar. Şeýlelikde tebigy ferişleri netijeli we rejeli peýdalanmaň hatabyna ykdysadyň ýokary ödüş tepkilerini üpçün etmek, Türkmen halky üçin oňoýly şertler döretmek, durnukly ödüş maksatlaryna yetmekde halkara tagallarlaryny utgaşdyrmak, hormatly prezidentimiziň iýigderli durmuşa geçirýän tebigaty goraýyş strategiýasynyň esasy uğurlarynyň biridir. Soňra Mehriban arkadagymyzyň dikuçory paýtagtymyzyň günorta gün matar künjegine tarap ugraldy. Bu ýerde häzirki zaman taraplaryna laýyk derejede bina edilýän döwrebap ýaşaýyş toplumlary emele geldi. Hormatly prezidentimiz Guşuçor Belentlikden gurtly ýaşaýyş jaý toplumynyň çägine alınıp barýan gurulşyk işlerini bu ýerde halkymyzyň eşetli durmuşynyň üpçün edilmegine gönükdirilen giňmeçerli özgertmeleriň ýerine ýetirilişini synlady. Soňky ýyllarda Mehriban watanymyzyň ak mermerli paýtagty Sebitiň we dünýäniň iň owudan we ýaşamak üçin has oňoýly şertleri özüne jemleýän şäherleriniň biri hökümindäki derejesini pogtalandyrýar. Yurdumyzyň ýerli künjeklerini gurşap alan giňerimli özgertmelerde awadançylyk, ekologiýa taraplaryna mühim ähmet berilýär. Munyň özi yurdumyzda milli liderimiziň ýol başlygyna amala aşyrylýan döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Şonuň bilen baglykda
binaların we disgalaryň binagarlyk keşfine, meýilleşdiriş çözgütlerine hemde bedek aýratynlyklaryna ýokary derejede üns berýär. Bu bolsa guruluşa alınıp barlayan dürlü maksatly disgalaryň hil we ekologiýa babatda häzirki döwrüň ölçeglerine we talaplaryna laýyk gelmegini şertlendirýär. Döwlet başçylygymyzyň diküçleri birden paýtagtymyzyň Demirgazyk tarapyna ugraldy. Melim bolşýaly ak mermerli Aşgabatyň bükün jөгünde dürlü maksatly binalaryň guruluşyklary batı depkillerde dowam edýär. Aýratynna bir ýerde durmuş maksatly disgalaryň guruluşygyna, şeýlekem medeni we işegurlyk merkezleriniň döredilmegine aýratyn ähmet berilýär. Aşgabatyň halkara howa menziliniň goýunyna bina edilen işegur merkezli Garagum mehmanhanasynyň ýerleşýän çägine bir näçe binalaryň guruluşyklary batı depkillerde dowam edýär. Aýratynna bükün jökde peýda bolan disgalar bilen bir bütün sazlaşygy emele getirýän binalar paýtagtymyzyň öz bolşly bedegine urulýar. Ýa-da döwürde mehmanhananyň ýanyna Tügda we din jarş merkeziniň guruluşy dowam edýär. Şunun bilen baglykda bükün jökde dürlü maksatly disgalaryň gurulmagy, şäher geňişliginiň çuňur oýlançykly peýdalanmagy möhüm talap bolup durýar. Munyň özi milli liderimiň belleşi ýaly paýtagtymyzy mundan meýlekde ösdürmegiň esasy ýörelgesidir. Şonda şäher ýylatynyň işlemegi, okumagy, din jalmagy, sport, dürejlik bilen meşgullanmagy, döwrebap, tügda, din jarş we tagaldyş hyzmatlarynyň peýdalanmagy üçin äkli mümkinçilikleriň döredilmeginiň esasy talap bolup durýanynyň nowatdaky beýanydyr. Soňra hormatly prezidentimiz uçuşyny dowam edip, Aşgabat Türkmenabad ýokary teýirlikli ulag ýolunyň nowatdaky tapgyrynyň guruluşyna başlanýan ýerine tarap ugrady. Arkada prezidentimiz ýol ugry Ahyl vilayatynyň Akbugy etrawynyň ekrançyk meýdanlaryna alınıp barlayan işler synlady. Häzirki döwürde daýhanlaryň durmuşynda möhüm mögsüm dowam edýär. Etrawyň ekrançyk meýdanlaryna ýarlyk yer almanyň ekişine guramaçylyk geçildi. Şu günler äkli ýerlerde bolşýaly, etrawyň ekrançyk meýdanlaryna ýaz meýdan işleri batı depkinlerde alınıp barlýar. Şunun bilen baglykda ýerleri şüdügärlemek, tekillemek we suwar şakawalaryny arasalamak işleri yer almanyň ekişi bilen utgoşukly alınıp barlýar. Munyň özi ýurdumyzyň kärençi daýhanlarynyň ýerden ýokary hadyr almagy bilen ihhlasynyň barha artýanyny görkezýär. Şeýlelikde ekrançyk meýdanlaryna ýaýwanlandyrylan işler toplumlaryň esasy dowam edýär. Hormatly prezidentimiziň diküçleri Aşgabat Türkmenabad ýokary teýirlikli awtomobil ýolunyň tejen mary böleginiň başlanýan ýerine gönni. Mehriban arkadagymyz ilki bilen täze awtomobil ýolunyň ýakynyna ekrançyk meýdanlaryna alınıp barlayan işler synlady. Milli liderimiz Baba Daýhan etrawynyň Ýüsüp Gurbanow adynaky Daýhan birleşigine degişli ýerde ýerelme ekişini geçirýän mehanizator we kärençi Daýhan bilen söhbetdeş boldy. Etrawyň owa hyzmat öňümçi kärhanasynyň mehanizatory Gelliýew döwlet başçylygynda bir ýerde alyp barýan işi yer almany ekmegiň öz bolşy aýratynlyklary we häzirki zaman owa jok teňkanyň ýönüjlik kuwaty barada gurrun berdi. Milli liderimiz mehanizatoryň iş durmuş şertleri, onuň aýlyk kazanjy bilen gyzyklandy we döwletimiziň ýurdumyzda azyk bolşygynyň üpçün edilmegine munasyp goşun goşýan mehanizatorlara, daýhanlara äkli ýerur gollawlary berýändigini we halkymyzyň durmuş üpçünçliginiň gowranmagy bilen baglanşykly wezipeleriň üstünlikli çözülýändigini aýtdy. 2016-njy ýyldan bäri mehanizator bolup işleýän Gelliýew özleriniň netijeli iş ugruna döredilýän ýokary derejeli mümkinçilikler we ýerur amatlyklar bolan kuwaty teňkalaryň ýerderli satyn alýanlygy üçin arkadaky prezidentimize äkli mehanizatorlaryň adyndan sag bolsun aýtdy. Soňra hormatly prezidentimiz bir ýerde işleýän Kärençi Daýhan Ýagmyrow bilen bolan gurrundaşlykda daýhanyň maşgala we iş ýagdaýy, onuň zähmet öňürjüligi we döredilýän mümkinçilikler kärençileriň üpçünçilik ýagdaýy bilen gyzyklandy. Ýagmyrow 12 ýyl bäri şu daýhan birleşiginde kärençi bolup işleýändigini, özüne berkilden 5 hektar ýerden ýokary hatyr almak ugruna zerur tagallary edýändigini aýtdy. Şeýlekem daýhan şu ýyl biri yer almak üçin taýýarlanýany, yer almanyň bükün jöň toprak kuwa şertlerine laýyk gelýän yerli gala görnüşiniň ekilýändigini habar berdi. Döwlet başçylygymyz häzirki döwürde owagyjylyk ulgamyna işlemegiň täsir usullarynyň ulanýanyny, bugdagy alymyň täze gazananlarynyň dünýäniň öýün tehnologiýalarynyň işin ornaşdyrylýanyny bellädi. Milli liderimiz bu işleriň häzirki zamanyň öýün tejribesiniň halkymyzyň asyrlar aşyp gelýän oňyn daýhançylyk täpleri bilen utgoşdurylmak arkaly baýlaşdyrylmagynyň aýratyn ähmiýetlidigine ünsjekdi.
Sonra hormatly prezidentimiz mehanizatorun hemde käreneçiniň haýyşlary boýunça ular bilen ýadygarlyk surata düşüp, ulary bul hatyl almagy arzu etdi. Näme haýsyn bar? Razman. Sağ ol, Rahman. Etýän talakanys sağ bolun. Taňa ýakyn. Şu yaranmak nisip bolany müň bolsun. Bir Hudaý taala. Bolýa salam aýt. Sağ ol. Sağ ol, salam aýt. Sağ ol, Rahman. Sizi görenden şat boldum. Siz ýalak daýhanlar bilen didarlaşmak maňa da mertebe, uly mertebe. Soraň ýa meselen durmuş soragy, iş soragy, bamy. Sağ ol, Rahman. Allah'a şükür. Sağ ol onda. Sağ ol, Rahman. Hak doğru Sonra hormatly prezidentimiz Aşgabat Türkmenabat ýokary teýirlikli awtomobil ýolunyň ahal mary böleginiň gurulşygynyň başlanýan ýerine alınıp barýan işler bilen gyzyklandy. Hormatly prezidentimiz bu ýerde ýol gurulşygyna ulanýan dünýäniň etaty öňüm öndürijileriniň döwrewap, kuwatly tehnikalarını tiýinledi. Şol tehnikalar soňky ýyllarda ýol ulak döneminiň tasamalaryny durmuşa geçirmekde işin ulanýar. Mehriban arkadaşymyz tehnikaların görnüşleri bilen tanışyp, olaryň netijeli ulanmagynyň, alınıp barýan işleriň kada laýyk derejede ýola goýulmagynyň we gurulşyklaryň ýokary hilli bolmagyny üpsin etjekdigine öňçekdi. Döwlet başlarymyz bu taslamany durmuşa geçirmek üçin ýürüýte satyn alynan tehnikaların öýdolşy aýra tehnikaları we olaryň ulan şäheriyetleri bilen mygdyklandy. Bu ýerde görkezilýän dünýäniň etaty öňüm öndürijileriniň kuwatly tehnikaları häzirki zaman ýol gurulşygyna ulanýan tehnikaların täze nesline degişidir. Şeýle hem olar taşytlyk we ekologiýa babatda öňdäki hatarda durýar. Olarda ornaşdyrylan ýürüýte ulgam özüne awtomatik usulla ölçeýijileri hemde gödäwçiligi birleşdirýär. Milli liderimiziň belli işýaly döwrewap ýol gurulşyk tehnikalarynyn ulanmagy, bu ulgamyň işgärleriniň hünär derejesi, diskalarda wähmeti guramagy, sowatly çemeleşilmegi, millişdirilen işleri ýokary hilli hemde belirlenen möhletlerde ýerine getirmäge mümkinçilik berer. Mehriban arkadaşymyz ýol gurulşyk işleriniň ýagdaýy bilen gyzyklanyp, ýol gurulşykçy hünärmen bilen söhbetleşip berdi. Assalamu alaykum gahrman arkadaşymyz. Şaq adamyňyz mübarek bolsun. Hormatly prezidentimiz, biz ýaş hünärmenlere işlemäge giň mümkinçilikler döredip, täze döwrewap tehnikaları, awtologları, enjamlar almany giň mümkinçilikler döredýärsiňiz. Gahrman arkadaşymyz, şeýle de bu ýoluň gurulşygyny türkmen telekeçiler tarapyndan alınıp barylmagy has hem buýsanyrjy wakadyr. Gahrman arkadaşymyz, bu döwrewap ýoluň gurulup bulanmany berilmegi, raýatlarymyzyň bagtly ýaşaýyşyny üpçün etmekde, daş ýollarymyzy ýakynlaşdyryp, uly ähmiýete eýe boldy. Hormatly prezidentimiz, bu ýoluň gurulşygyny işleýän ýaş hünärmenlerimiziň size alkyşlar çäksizdir. Gahrman arkadaşymyz, ýaňy ýakynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň mezliýetinde kabul eden maksatnamalaryňyzlar, taryhy çykyşlaryňyzy biz türkmen ýolçulary bolup tüýs ýüregimizden gollaýar. Gahrman arkadaşymyz, biz ýaşlara işlemäge, gurmaga döredip beren giň mümkinçilikleriniz üçin size köp sag bolsunlarmy aýdýar. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, ýyl ýurt bähbit tutumly işleňiz rowaj artyn. Gahrman arkadaşymyz. Sonra arkadaş prezidentimiz Aşgabat Türkmenabat ýokary teýirlikli awtomobil ýolunyň nowatdaky tapgyryna işleýän ýol gurulşyk jor topary bilen söhbetdeş bolup, olaryň iş durmuş şertleri bilen gyzyklandy. Emmiňe salam. Gowmya delaňyz. İşleňiz gowmy. Üçeri saglykmy? Hünärmenler ýönejilikli işlemek we din jalmak babatda ähli zirur şertleriň düredilmegi üçin arkadaş prezidentimize tüýs ýürekden hoşallyk bildirdiler. Soňra hormatly prezidentimiz ýol gurulşykçylaryň haýyşlary boýunça ular bilen ýadygarlyk surata düşdi. Milli liderimiz Türkmenistanyň ulug logistika düzüminiň ösürmegine münasip goşunt goşýan ýol gurulşykçylary üstünlikleri arzu etdi. Men gowonyan, wegenyan, sebe uliş edýän. Soğa işedýän. Atawalarymyz näme diýipdir? Ýol gurmak, köprü gurmak, ol soğa işi. Gelecekde ýurdumdan arsyl döwlet bereket getirmek diýmekdir. Hem şo wagtda da bir ýollarda näse bir adamlar gatnar. O dönem aňyrsynda doğanyň hem nişany. Bu ýollardan diňe bizlere elkem ýurtdan ýolçulary, ulaglary hem geçen nesip boldy. Onun üçin taryhy ýerler.
Men nähedeyim. Süýserekden inni ikinji bölümde başlamak bilen ýagny ahal mari bölügi. Ýolunuz ak gurbany bolsun, ak watan beren başla berin. Hormatly prezidentimizden ak patasından ruhlanan yol gurulşukçylary, kuwaty tehnikalary herekete girdiler. Bu görnüşler ýurdumyzyň ykdysat taýdan hassa kuwatlanmagyna, taryhyň dowamyna ýurtlar we halklary baglanşdyrýan beýik ýüpek ýolunyň dikeldilmegine we umuman Türkmenistanyň iklimiň ulug üssaşyl geçirge dökümindäki derejesini berkitmekde mühim ähmiýeti bolan asyrly işleriň arawaşyklary we senýanynyň aýdyň beýanyny urildi. Şeýlekem hormatly prezidentimiz bu ýerde awtomobil ýolunyň nowatdaky tapgyrynyň geçik ugurlarynyň çyzgylary, ýoluň dowamyna bina edilýän diskalar, awtolog serişlerini tehnik taýdan hyzmat edýän bölümler barada giňişleýin maglumat berýän çyzgylar we tassamlar bilen tanışdy. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary Galijew hemde ýurdumyzyň senagatçylar we telekeçe birleşmesiniň başlygy Hudaýberdiýew Aşgabat Türkmenawat ýokary teýdikli awtomobil ýolunyň umumy düýünlügi 203 km bolan birinji tapgyrynyň geçýän urunyň, onu döredilen durmuş maksatly deskalaryň, keçi tölek terminallarynyň we hyzmat ediş bölümleriniň tassamlary barada hatabat berdiler. Bu ýoluň birinji tapgyrynyň ulanmaga berilmegi bilen ýurdumyzda ulug gatnawlarynyň meçhurlary artdy. Şeýlekem täze ýol Türkmenistanyň ulug üssaşyl geçirge dökümindäki orunyň hassa putulanmagyny şertlendirýär. Munyň özi ýurdumyzda ýol ulug düzümini ösdürmek boýunça ýaýbanlandyrylan giň meçhurly özgertmeleriň oňy netije berýänligini aýan edýär. Bu ýoluň orunyna durmuş maksatly deskalaryň, awtomobil uluglaryna tehnik taýdan hyzmat edýän dowlaklaryň, keçi tölek terminallarynyň bir näçe gurlar. Görkezlen tassamalaryň gataryna ýokary teýdikli awtomobil ýolunyň demir ýolunyň üstünden geçýän geçergeleriniň görnüşleri, tiýsuglar üçin ýetlenilen ötükler, şeýlegem Mar vilayatynyň çäklerini, Garagum derýasynyň üstünden guruljak köpürleriň görnüşleri we olaryň ýerleşik ýerleriniň çyzgylary bar. Ýokary teýdikli ýola teň hyzmatlar üçin awtomobil hyzmat merkezleri dünýäniň iň gösen önem öndürjileriniň enjamlary bilen üpsünediler. Ýol hereketine gödäwçilik işleri ýürüýti ulgam arkaly durandyrlar. Döwletimiziň gollap bermegine telekeçiler häzirki wagtda ykdysatyň dürli gurlaryny uly işleri alyp barýarlar. Ýurdumyzyň ähli vilayetlerine döwrewap ýaşaýyş jaýlaryny, mekdepleri, çağlar baglaryny, sport toplumlaryny we beýleki köp sanly durmuş maksatly deskalar gurýarlar hemde ulanmaga berýärler. Hormatly prezidentimiz görkezlen tassamalaryň we çyzgylaryň her biri bilen içken gyzyklanyp, olara bir näçe bellikler aýtdy we degişli düzeltişler girdi. Döwlet başlarymyz ýokary teýdikli awtomobil ýolunyň gurulşygynyň tapgyrlary bilen içken gyzyklanyp, bu taslama durmuşa geçirilenine, ýollary gurmak ulgamyna öňde bar tejribäni hemde innowasion tehnologiýalary ulanmagyň möhüm talap bolup durýanyna ünsçekdi. Şonuň bilen baglykda Aşgabat Türkmenawat ýokary teýdikli awtomobil ýolunyň gurulşygyna amala aşylýan işleriň hiliniň halkara öňlerine laýyk gelmegi möhüm wezipe hökümine ketgetlendi. Soňra hormatly prezidentimiz täze ýoluň gurulşygynyň tamamlanmagy bilen Türkmenistanyň ulug üssaşyl geçergelerini ösdürmek hemde ýurdumyzyň sewit we halkara multimodal gatnaşyklary ulgamyna goşulmagyny üpsün etmek ornuny Türkmenistanyň geoiqtisady kuwatyndan has netijeli peýdalanmak boýunça wezipeleri üstünlikli çözmäge gönükdirilenini bellädi we Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary Galijew hemde ýurdumyzyň senagatçylar we telekeçe birleşmesiniň ýol başçysy Hudaýberdiýew bu wagtda bir näçe tawşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz bu taslamanyň türkmen ykdysadyety we döwletara gatnaşyklar üçin ähmiýetini belläp, durmuş ykdysady üçin milli maksatnamalaryny durmuşa geçirmekde, şol sanyna ýurdumyzyň döwrewat senagat we ulug düzümini kemale getirmekde türkmen telekeçileriniň işiň ornuny belledi. Hormatly prezidentimiz beýtaraplyk we açyk gaplar syýasatyny alyp barýan ýurdumyzyň halkara hyzmatdaşlygyny giňeltmegi, beýleki döwletler bilen tewda dolanşygynyň mukdaryny artdyrmagy maksat edinýänini belledi. Biziň üssaşyl geçirmek mümkinçiligimiň amala aşylmagy oňşy ýurtlaryň ykdysady bähwetlerine de kybap gelýär. Iklimde bir logistika gatnaşyklaryň ýoly goýulmagyna we umuman anam bildirilýän hyzmatdaşyk gatnaşyklarynyň durnuklygyň we ösüşiň putulandyrylmagyna ýardam berýär diýip hormatly prezidentimiz aýtdy.
Bu yol yurdumyzyň üssaşyr logistika ulgamny, iş öwürligi hemde Türkmen döwletiniň tutuş halkara gatnaşyklary ulgamyna diversifikasiýa ýolu bilen bagly wezipeler çözmekde uly ähmiýete eýdir diýip hormatly prezidentimiz belledi we ýol gurulşygyna alınıp balyan işleri iýdigderli gözegçilikde saklamagy tapşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz bir ýerden awtologda paýtagtymyza tarap ugrady. Ýolgyra mehriban arkadagymyz Owaz radio ýaýlymyny dinledi. Filingli gül patlına, düşmü yahu şatlına, arşta alıp atmanı, gördüm keşfin akturuna. Merhaba dinleyiciler. Owazın polkunlaryna gönü ýaýlymda Muştoklan Bähsefätli konsertimizi siz bilen dowam etjek. Konsertimizin birinji orununa Türkmenistanyň halk artisti Akmuhammed Satarowyň bilmeni ýene aýdyn ýanglanýar. Ulugamy dünýä ykdysadynyň esasy urlarynyň biri bolup durýar. Ol dünýä hojulyk gatnaşyklarynyň durnuklygyna, hemde diň agramlygyna günden-güne täsir edýär. Ulugamynyň durnukly we sadaşykly işi Birleşen Milletler Romat tarapyndan kabul edilen durnukly ödüş maksatlaryny amala aşyrmakda möhüm orna gelýär. Hormatly prezidentimiziň ýakyn geljegi üçin ýöňde goýan esasy wezipeleriniň gatarına dünýäniň ulugamyna iýligderli goşulşmak we günnegor gün matar hemde demirgadyk gün orta uğurlaryny ýollar we merkezlere baglanşdyrýan esasy ýollaryň uğru boýunça ýüzümleri hassa giňeltmek bilen baglanşykly wezipeler bar. Asmanın inen demir afatın gelgülemi düşündür bana. Men düşünmeyen gözüm yaşına gelgülemi düşündür bana. Merkeze Aziya we Hadar tebitlerine Ewraziya Giňişligine strategik durnuklygyň möhüm merkezi hökümine garamak, Türkmenistany bolsa gyzyklanma bildirýän ýurtlaryň ähli üçin agtybarly hyzmatdaş hemde şol burwatyň özüne yklimary ähmiýetli ulug üssaşy merkezi hökümine garamak, mehriban arkadagymyzyň daşar siýasy strategiýasynyň esasyny düzýär. Ýokary tezlikli Aşgabat Türkmenabad awtomobil ýolum we multimodal logistika ulgamynyň möhüm bölegine urýar. Täze ýoluň dünýäde iň uly çölleriň biri bolan Garagun Tehratynyň çäginden geçýänligi, onuň täbiýeti aýra tenliklarynyň biridir. Tehranyň öýe bolşy gözelligi, onuň tätin tebigaty adamlarda ruh kelentlik töredýär. Häzirki döwürde hormatly prezidentimiziň çagallaty bilen ýurdumyzyň ähli künjoklaryny şol sanyna Garagun Tehratyna ekologik ýagdaýynyň degişli derejede saklanmagyna, tebigy serişlerle aýaguly çemeleşilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Munyň özi umumy awadançylygyň üpsün edilmeginiň möhüm şertini emele getirýär. Ýokary tezlikli awtomobil ýoly Türkmenistanyň ulug tassamalarynyn iň ýerlerinden biridir. Şol tassamanyň durumçy geçirmegi üssaşyr awtomobil gatnawlarynyň Aziya ýuwuşum mantiýetine çenli bulup gidýän awtoýollaryň köpçähili ulgamyna çart çykmagyny üpsün eder. Şeýlelikde Türkmenistanyň şäherde ýokary tezlikli ulug ýoly peýda bolar. Ol tebit ykdysadyetiniň okunly öýüşini töwgetlendirmek bilen haritlaryň ulug aralyklara çalt we ardan daşalmagyna mümkinçilik berer. Şundukda Türkmenistanyň ýene-de bir ýeňmeçilik tassamany durumşa geçirmek işi gyzgylanyňda dowam edýär. Aşgabat Türkmenabad ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň gurulmagy ýurdumyzyň ýol ulgamynyň geçirjilik ukybyny, logistika hyzmatlarynyň kelini epetde ýoklandyrmaga, halkara ulug üssaşyr düzümini hemde beýik ýüpek ýolunyň orunyna ýerleşen goňşy ýurtlar bilen töwda ykdysady gatnaşyklary giňeltmäge mümkinçilik berer. Hormatly prezidentimiz Aşgabat Türkmenabad ýokary tezlikli awtomobil ýoly bilen gidip barşyna, onuň Aşgabat Tejen böleginiň orunyna ýerleşen Kerwensaray Medeni Din Jarş merkeziniň ýanynaky awtomobillere ýanyç goýjy bekede gelip taklandy. Bu ýerde mehriban arkadagymyz ýanyç goýjy bekediň hünärmeni bilen söhbetdeş bolup, onuň iş durmuş şertleri, maşgala ýagdaýy bilen içkin gyzyklandy. Ýurdumyzda adamlaryň bagtyar durmuşynyň üpsün edilmegi, hünärmenler üçin ähli wirus şertleriň düredilmegi bilen baglanşykly meselelere döwlet derejesinde uly ähmiýet berilýändigini we onuň mundan meýlekde iýdigderli dowam etjekdigini belledi. Ýanyç goýjy bekediň hünärmeni täze beketde işlemek üçin ähli wirus şertleriň düredilýändigini, bekediň ýokary halkara öňlerine laýyk derejede injanlaşdyrylanyny aýtdy we munyň üçin
arkada prezidentimize tüýs ýürekden hoşarlyk bildirdi. Hormat prezidentimiz hünärmeniň alyp barýan asyrly işlerine üstünlikleri arzu etdi. Sen buranın saat beni. Yürüsün. Sağ olsun. May. Bağmalısın. Sağ olun anlarım. Soňra mehriban arkadagymyz bir ýerden dik uçurdy. Paýtagtymda tarap ugraldy. Ben Ahal welaýatynyň Bagdaýhane Tranyň olmady öňçülük karhanasynyň bekende atyr geldi etmälik durdy. Ine hormatly arkadagymyz şunu täketdirgin yer almanyň gala sortuny ekilişini hemde tehnikanyň işlejini gyzyklanly hormatly arkadagymyz biziň aýlyk haklamyzlyklaryny başgalara dalamyzlyklaryny hormatly arkadagymyzyň jany sag bolsun tutýan tutumly işler rawaz alsyn hormatly arkadagymyzyň edýän aladalaryna jogap edip işlejekdigimizden mağludyň. Men Altyn Nesil Hojalyk Jemgyýetiniň Yol guruluşçy injeneri Çarif Merit Muhammed bugün Gahrman arkadagymyzyň şag adam düşüp Aşgabat Türkmenabat ýokary tüýlük avtomobil ýolunyň tejen mar bölegine ilkinji asfalt örtügini düşemeklige badalga berdi. Gahrman arkadagymyz öz gymmatly wagtyny sarp edip biziň ýanymyza gelip biziň işlerimiz bilen gyzyklanyp işgärler bilen söhbetleşik edip bize şahser paýlaryny bermek bizi hassa begenlerdi. Gahrman arkadagymyzyň biz ýaşlara döredip berýän mümkinçilikler üçin köp sag bolsunlarymyzy aýdýar. Gahrman arkadagymyzyň başy dik jany sag il ýurt bähbit tutýan tutumly işler rowaj alsyn. Men Türkmen Newit Önümler Baş Müdürlüğünün Qaqa Newit Önümler Karhanasynyň 1-nji derejeli operatory Azat Murzaýew. Meniň durmuşymda ýatdan çykmajak pursatlaryň biri boldy. Hormatly arkadagymyz Ahal welaýatynyň çägindäki ýokary tüýlükde avtomobil ýolunyň 1-nji tapyry Aşgabat tejen aralygyndaky ýalňyz goýuş beketinde meniň bilen söhbetleşik geçdi. Biziň iş ýagdaýymyz we maşgalamyz bilen gyzyklandy. Bu bizi diýseň begenlerdi. Hormatly arkadagymyz maňa özüniň şahser paýyny sowgat berdi. Bu bagatly pursat meniň durmuşymda hiç ýatdan çykmajak pursatdan biri boldy. Bize şular ýaly döwrebap enjamlar bilen enjamlaşdyrylan ýalňyz goýuş beketlerinde işlemäge uly mümkinçilikler döredilen. Hormatly arkadagymyz şahser paýyny sowgat beren üçin öz adymyň we maşgalamyň adyndan sag bolsun aýdýaryn. Hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, belent baş aman bolsun, tutýan işler rowaj alsyn. Indi orta Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmenistanyň diplomatik gullugynyň işgärlerini iýeren gutlaw bilen tanış edýäs. Türkmenistan diplomatik gullugynyň hormatly işgärleri. Sizi watanymyzda her ýyl giňden bellenip geçirilýän Türkmenistanyň diplomatik işgärleriniň güni münasibetli Twitter'dan utlaýan. Garaşsyz, beýtarap Türkmenistan döwletimiziň milli bäkfitlerini halkara gatnaşyklar ulgamyny münasip üpçün edýän boý goraýan ýurdumyzyň diplomatik gullugynyň işgärleri öňde goýulan belent wezipeleri talabalaýyk ýerine ýetirmek ugruna ýadysyz we dörejilikli zähmet çekýärler. Halkyň arkadagy zamana silip olandylan ýyllarda döwletimizin halkara awraýyny we oňyň täsirini güýçlendirmek üçin ýetilmeli belent sepkitler keskitlenli. Aýratynam sewit we halkara gatnaşyklaryna syýasy diplomatik, sewda ykdysady we meden insanperwer ugrlar boýunça hyzmatdaşlygy hemme tarap bilen ösdürmekde siziň münasip goşunatlaryňyzy goşşokdyňyzy berk inanýan. Hormatly diplomatlar, Türkmenistan özüniň garaşlygynyň ilkinji ädimlerinden başlap, halkara gatnaşyklaryny we daşary siýasatda beýtaraplyk, deňkoklyk we hoşniýetli goňşuluk ýaly biniýatlyk ýolgular saýlap aldy. Geçen ýyllaryň dowamynda döwletimiziň daşary siýasaty Türkmenistanyň milli bäkfitlerini we Birleşen Milletler Guramasynyň esas goýucu maksatlaryna dolayk gelýändigini iş ýüzüne suwd etdi. Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygynyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň ýürürti kararnamalary bilen iki gedek karar edilmegem munyň aýdyň suwtnamasdyr. Aşgabatda Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin öňünaş diplomatiýasy boýunça sewit merkeziniň açylmagy we onuň Türkmenistan hökümeti bilen netijeli işlemegem beýtaraplygyň parakatçylygy döreji güýjüniň aýratyn ähmiýetini giňden açyp görkezýär.
yurdumyzyň halkara ähmiýetli teklipleriniň we äklimi mihyatda iyi bolan başlangyçlarynyň esasyny Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan parahatçylyk, howpsuzlyk we durnukly ötüş ulgamyndaky möhüm kararnamalaryň uly toplumynyň kabul edilmegi, döwletimiziň bu awraýly gurama bilen strategik hyzmatdaşlygyň netijeli mazmuny eýediginiň suwutnamasydyr. 2021-nji ýylyň 11-nji dekabrynda paýtagtymyzda geçirilen parahatçylyk we ynançmak siýasaty, halkara howpsuzlygyň, durnuklygyň we ösüşiň büniýady ratly, halkara maslahatynyň marşyny, ýurdumyzyň betaraplyk hukuk ýagdaýynyň halkara giňişligindäki ähmiýetini hasam artdyrjak. Dialog parahatçylygyň kepili atly, täze başlangyç beýan edildi. Halkara gatnaşyklarynyň täze filosofik hökmüni çuňur mazmunly bu teklip dünýä bileşigi tarapyndan dol gollanýar. Bu bolsa beýtaraplyň meýdemiz ýölgeleriniň dünýä ýurtlarynyň arasynda parahatçylyk we ynançmak medeniýetiniň hasam kämilleşdirilmegine iterik berýänligine şaýatlyk edýär. Türkmenistanyň diplomatik gullugynyň işgärleri döwletimiziň daşary siýasatynyň strategik ugurlarynyň üstünlükli amala aşyrylmagy bilen birlikde häzirki wagtda energetika, ulug ara gatnaşyk, ekologiýa, ýokary tehnologiýaly ýaşyl ykdysadyýet, medeni insanperwer ulgamlar ýaly ähmiýetli ugurlar ýer halkara tasnamalarynyň durmuşa geçirilmegi babatda zerur şertler dürdülýär. Hemişelik beýtarap döwletimiziň parahatçylyk hemde ynançmak ýölgelerini esaslanýan daşary siýasaty we diplomatiýasy uzak möhletleýin milli maksatnamalary amala aşyrmak üçin halkara giňişligine zerur bolan ähmiýetli mümkinçilikleriň dürdülmegine gönükdirilendir. Bu babatda döwletara we hökümetara derejelerde siýasy diplomatik, halkara hukuk we sowda ykdysady geňeşmeleriň netijeli gurallaryny işe girdimekde ýurdumyzyň diplomatik gullugyna uly talaplar bildirilýär. Golaýda geçirilen Türkmenistanyň milli geňeşiniň halk maslahatynyň meclisiniň marşyna kabul edilen berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynşy, Türkmenistan 2022-nji, 2052-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösdürmeň milli maksatnamasynyň uralyp, ýurdumyzyň diplomatik gullugynyň daşary siýasatymyzda parahatçylygyň we howpsuzlygyň üpçün edilmegi arkaly bütün adamdat dünýäsiniň gatnaşyklaryny kämilleşdirmäge çagyrýan nusgalyk siýasatymyzyň giňeldilmegine garaşsyz. Hemişelik beýtarap Türkmenistan döwletimiziň halkara giňişligindäki ýokary awraýynyň hasam belinde götürmegine işçiň gatnaşykdygyna ynanýar. Ýurdumyzyň milli bähwitlerini hemme taraplaryn goramakda we halkara gatnaşyklar ulgamyndaky belend awraýyny artdyrmakda döwletimiziň diplomatik gullugynyň öňüne goýulan möhüm wezipler ýokary derejede ýerine ýetirjekdigine berk ynanýar. Hormatly diplomatik gullugynyň işgärleri, size berk jan saglyk, awadançylyk we döwletimiziň milli bähwitlerini goramak hemde dünýä derejesindäki awraýyny hasam artdyrmak ugruna alyp barýan işleriňizde uly üstünlükler ardy edýän. Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Eýran Islam Respublikasynyň prezidenti Seýid Ibrahim Raisa hemde ýurdun ähli halkyna Türkmenistan bilen Eýran Islam Respublikasynyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllyk münasibetli tüýsürekden gutdaglaryny hemde iň gowy arzuwlaryny ýolady. Geçen döwürde iki tarapdan gatnaşyklary özara hormat goýmak, düşünşmek, deň hukukly hemde açyklyk ýolgeler esasynda ösdürmek babatda möhüm işler alınıp barly diýip milli liderimiz gutluq hatyny berdi. We iki tarapdan hyzmatdaşlygy ýygyderli ösdürmeň zerurdygyny, siýasy, sowda ykdysady we meden insanperwer ugurlarda bar bolan ähli mümkinçilikler peýdalanmagyň möhümdigini noktada. Döwlet başlanymyz köp asarlyk dostlyk we hoşniýetli goňşulyk ýölgelerini esaslanýan Türkmen Eýran gatnaşyklaryny mundan beýlägen berkitmäge we giňeltmäge ygyrarlygyny nokta. Olaryň üstünlükli ösdüriljekdigini anam bildirdi. Bilelikdäki taglalaryň iki ýurdun ykdysadyýetleriniň putulandyrylmagyny we halklarymyzyň awadançylykda ýaşamaklaryny möhüm orny bardyr. Şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp milli liderimiz Eýran Islam Respublikasynyň prezidenti Seýid Ibrahim Raisa tüýsürekden berk jan saglyk we bagtyarlyk ýurdun halkyna bolsa parahatçylyk, awadançylyk hemde rowaşlyk arzuw etdi. Türkmenistan Daşary işler ministriniň Birleşen Milletler Guramasynyň Aşgabatdaky düzüm birlikleriniň wekilleri bilen duşy geçirildi.
Duşuğa Birleşen Milletler Uramasının Türkmenistanaky hemişelik utoşturjusy. Birleşen Milletler Uramasının ötüş maksatnamasynyň Türkmenistanaky hemişelik wekili hemde Birleşen Milletler Uramasının Merkez Aziýa üçin öňe alyş diplomatiýasy boýunça Tebit merkeziniň ýol başynyň wezipesini ýerine ýetirjisi gatnaşdylar. Işin ýagdaýda geçirilen töhfetleşleriň barşynda taraplar Türkmenistanyň Birleşen Milletler Uramasy hemde onuň ýürütülüşdirilen düzümleri bilen alyp bargan özara hereketleriniň netijeleriniň bellemek bilen durmuş ykdysady ugurlyk häzirki we geljekki taslamalara seredip geçdi. Şu ýylyň 11 fevralyna geçirilen Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň Nowatyn Naşar Mejlisinde gazanylan taryhy çözgütler. Şonuň ýalym 2020-nji ýylyň 10-njy martyna geçiriljek Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryna görülýän taýýarlyklar aralyp maslahatlaşmalyň esasy ugrun düzdi. Şeýle hem Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň Türki döwletleriniň guramasynyň baş sekretary bilen dowuşy geçirildi. Dowuşyň barşyna gurama gatnaşyjy döwletleriniň arasynda işin hyzmatdaşlygy ösdürme arkaly Türkmenistanyň Türki döwletleriniň guramasy bilen dowly görnüşdäki özara bähwetli gatnaşyklaryny giňeltmäň mümkinçilikleri aralyp maslahatlaşyldy. Duşukda taraplar esasen şu ýylyň 12-nji martyna geçiriljek Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryna görülýän taýýarlyk bilen baglanşykly meseleleri aýratyn üns berdiler. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň 11 fevralyna hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedowyň başçylyk etmegine geçirilen mejlisiň taryhy çözgütlerini we öňde goýulan wezipleriň ýerine ýetirilmegine başlanyp, halk maslahaty demokratiýanyň milli nusxasy at bilen geçirilmegi meýilleşdirilen şäherleriň gurulmagy dowam edýär. Şuň şeýle maslahat ministrler kabinetiniň ýanynaky Ulaw we Kommunikasiýalar agentliginiň gurulmagyny da geçirildi. Maslahatda Milli Geňeşiň halk maslahatynyň mejlisiniň gün tertibine girdilen meseleler boýunça pikirleşmeleri boldy we hormatly prezidentimiň şol mejlisden taryhy çykyşyna ýöňe sürülen başlangyçlary hemde 2022-nji, 2050-nji ýyllarda ýurdumyzda durmuş ykdysadydan üstünmek maksatnamasyna we onuň kefitlenen wezipeleri ýerine ýetirmek möhüm ugurlaryny aýratyn ünsberli. Türkmenistanyň Milli Geňeşiň halk maslahatynyň halkyň arkadaly zamanatyna geçirilen mejlisinde garaşdy hemişeli beýtarap diýarymyň geljek 30 ýylyň içinde ýurdumyň depkini ösüşini üpçünçek işlere hemde ýeten sepketlerine münasip baha berilendigini ataldy. Şunun bilen baglykda ýurdumyň taryhy ösüşiniň täze takyr köpünne, oň berkara döwletiň täze ýamynyň galkynç diýilip atlandyrylmagynyň maksady laýyklygy barada aýdyldy. Şeýle çykyşlarda döwlet başlygymynyň şu ýyl Türkmenistanyň konstitusiýasynyň kabul edileni 30 ýyl dolýany bilen baglykda esasy kanunmazyň mazmuny, onda beýan edilen kadalar hemde ýörülgeleri, adam hukuklaryny we azatlyklaryny gorumak boýunça amala asyrlayan anyk işleri düşündirmek we giňden wagt etmek babatda şäherleriň toplumynyň geçirilmeligi barada aýdan sözleriň ähmiýeti bellenildi. Hormatly prezidentimiň Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdalarynyň we mejlisiň deputatlarynyň öňünde siýasy partiýalar hemde jemgyçilik guramalar bilen bilelikde ýurdumyň garaşsyzlyk ýyllarına gadanan üstünliklerini wagt etmek boýunça alyp barýan işlerini dowam etmelikleri, wekilçilikli häkimiýetiň ýerli idaralaryna we öz-özüne dolanýan idaralaryna kanunçylygy öwrenmek boýunça guramaçylyk we usuliýet kömegini bermelikleri baradaky sözleriň döwlet üstünliğiniň demokratik ýörelgeleriniň pogtalandyrylmagy ugruna öňde goýulan wezipeleri özüne jemleýändigi bellenildi. Şunun bilen baglykda arkada prezidentimiň jogapkary wezipeleri watanymyzyň hemde halkymyzyň ykbaly üçin jogapkärçiligi öz üstüne almagy ukyply ýaş ýol başçylary öňe sürmek barada beýan eden pikiriniň wajipligi bellenildi. Şu babatda ýaşy nesilleriň bu başlangyjy dolu gollaýandygyny ataldy. Maslahatyň ahyrny gatnaşyjylar hormatly arkadamynyň adyna bir gazdan ýüzlenme kabul etdiler. Türkmen Deňiz Derýa ýollar agentliginiň geçiren maslahaty hem ýokary hukumatlyga wetsenli. Halk maslahaty demokratiýanyň milli nusxasatyna geçen maslahaty edilen joşgyny çykyşlarda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň mejlisiniň taryhy kararlardyr şöwgütleri barada bu ýysançyny aýdyldy. Gahrman arkadamynyň adyna aýdylýan alkyş sözler joşgyny ýaňlandy. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutynyň diplomatik işgärleriniň güni münasibetli Gyzyl Ýarma milli jemgyýeti bilen Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň bilelikde uramagyny Matumly adyna Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň Halkara Insanperwer Ilmleri we Ötüş Uniwersitetiniň Döwlet Mehmet Adada adyna Türkmen Milli Dünýä Diller Institutynyň şeýle-de Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutynyň talyplaryny gatnaşmagyna dialog parahatçylygyň kepilatly bähtheş geçirildi. Bäsleşikde talepleri Türkmenistanyň milli diplomatik ýörelgesi parahat söýji insanperwer siýasaty, Türkmenistanyň halkara başlangyçlary we öňe süren rezolýusiýalary,
Yurdumyzyň ulug aragatnaşyk we energetika diplomatiýasynyň taryhy we geljegi. Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň ygtybarly hyzmatdaşy atly uğurlar boýunça soraglar berildi. Talip ýaşlaryň arasynda şeýle bäsleşiklaryň geçirilmegi hormatly prezidentimizden karary bilen tasdiklanan. Türkmenistana daşary ýurt dillerini okutmagy kämilleşdirmek, konsepsiýasyny durmuşa ornaşdyrmak meýilnamalaryny ýerine ýetirmek. Betarap Türkmenistanyň daşary siýasat uğrunyň 2017-2023-nji ýyllar üçin konsepsiýasynyň geosiýasy we geoiqtisady, hukuk, medeni gumanitar uğurlaryny almytaýdan öwrenmäge, ýurdumyzyň alyp barýan daşary siýasatyna, döwlet aragatnaşyklaryny giňeltmekligi we çuňlaşdyrmaklyga aýratyn ähmiýet bermäge, Türkmenistan döwletimiziň parahatçylyk söýjüligi, hoşniýetli goňşulyga esaslanýan ansanperwer daşary siýasatyny amala aşyrmaga, häzirki zaman tehnologiýalary ulanmak arkaly döredijiligi bolan gazyklanmany döretmäge, şeýle hem zehini we ukyply ýaşlary ýüze çykarmaga ýardam edýär. Hormatly adamlar, Nuwarsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 17 fevralda saat 20-den 18 fevralda saat 20-nji boljak wagt barada Türkmenistanyň Howa maglumat gullygynyň berýän habary bilen tanyş bolan. Balkan welaýatyny ütkep durýan bulut howa bolup, bunun ordan teleskunda 9-14 metre ýetýän şemal üser. Howa gejesine 1 gradus sowukdan 4 gradus şelmayl. Gündüzine 12-17 gradus, kenerak taraplaryna bolsa 6-11 gradus mayl bolar. Ahal welaýatyny ütkep durýan bulut howa bolup, bunun ordan teleskunda 8-13 metre ýetýän şemal üser. Howa gejesine 3 gradus sowukdan 2 gradus şelmayl. Gündüzine bolsa 11-16 gradus mayl bolar. Mar welaýatyny ütkep durýan bulut howa bolup, gün orta gün ordan teleskunda 7-12 metre ýetýän şemal üser. Howa gejesine 3 gradus sowukdan 2 gradus şelmayl. Gündüzine bolsa 10-15 gradus mayl bolar. Lewap welaýatyny ütkep durýan bulut howa bolup, Demiratup gün ordan teleskunda 5-10 metre ýetýän şemal üser. Howa gejesine 4 gradus sowukdan 1 gradus şelmayl. Gündüzine 10-15 gradus mayl bolar. Daşowdy welaýatyny ütkep durýan bulut howa bolup, gün ordan teleskunda 6-11 metre ýetýän şemal üser. Howa gejesine 1-6 gradus sowuk, gündüzine 5-10 gradus mayl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkep durýan bulut howa bolup, gün ordan teleskunda 8-10 metre ýetýän şemal üser. Howa gejesine 0-2 gradus şelin sowuk, gündüzine bolsa 11-13 gradus mayl bolar. Ýurdumyz boýunça fevral aýynyň 18-ine magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmany arşylýar. Edil watandaşlar, gyş pasynyna günüň dowamyny howanyň derejesiniň ütkep durýanygyny nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeldeki ýadyrky wagtda howada tozan bölejikleriniň kadadan 4 götürüm artmagy bu howanyň akymynyň ütkümegi bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adamyň bedeni ýetirip biläjek oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyz burun örtügüni ulanmakly maksat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berja etmek, elleri arasy saklamak zerurdur. Mehriban ýerleşler. Bulary berk berja etseňiz, ýylyň islenik basynyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunuň bilen watan habarlary gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni watanymyzda Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşler bestenýär. Ähli ötüşleriň özenini bolsa halkyň behbidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun adamlar.